Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz sizin bilen İsa ile Nikodemus'un arasındaki bolan gepleşigi, yani gürrüңdeşlik barada gürrüň ederiz. Olar näme barada gürrüň ettiler? Gelin bunu Mukaddes kitaptan ilki bilen bilelikde okalyň. Bu Yahya'nın hoş habarının 3. babında yazılan. Fariseylerin arasında Nikodemus adlı bir adam vardı. Ol Yehudilerin başlıklarındandı. Bu adam giyeceğinin içinde İsa'nın yanına gelip deydi: "Rebbe, biz senin Hudaydan gelen bir mugallimdiğini bilýäris. Çünkü Huday özü bilen bolmasa, hiç kim senin görkezen alamatlarını görkezip bilmez." İsa ona cevap berip deydi: "Hakykatdan sana doğrusunu aýdýaryn. Gaýtadan doğulmadyk adam Hudaýyň padşalygyna girip bilmez." Nikodemus ona: "Garran adam gaýtadan nähili doğulup biler? Ol ýene de enesiniň göwresine girip doğulup bilermi?" diýdi. İsa cevap berdi: "Hakykatdan da sana doğrusunu aýdýaryn. Sudan ve ruhtan doğulmadyk adam Hudaýyň padşalygyna girip bilmez. Bedenden doğulan bedendir. Ruhtan doğulan ruhtur. Sana gaýtadan doğulmasaňyz diýänime giň galma. Yel islen yerinde öýsýär. Sen onuň şowuldusyny eşidýärsiň de nireden gelip nirek barýanyny bilmeýärsiň. Ruhtan doğulanlaryň ählisi hem şeýledir." Nikodemus ondan: "Bu nähili bolup biler?" diýip sorady. İsa ona cevap berdi: "Sen Israýlyň mugallymy bolup da bulary bilmeýärmisin?" Bu gepleşik ören täsin gepleşik ve ören gizlin gepleşik. Nikodemus Fariseylerin başlıklarının biride. Fariseyler diýmek ruhy ýolbaşçylar, dindar adamlar, din ýolbaşçylarynyň iň ýokarky başlyklarynyň biride. Emma ol ýary giýje garankyda İsa'nın ýanyna gelýär. Näme üçin garankyda gelýär? Näme üçin gündüz gelip bilenok? Çünki sebäbi gündüz gelen olsa onu ähli halk hiç bolmanda goňşulary görýärdi. Ol taýdaky adamlar görerdi. Ol dini ýolbaşçylaryň başlygy bolup İsa'nın ýanyna gelenini halk görse, onda ona hiç kim mundan beýlek inanmazdy. Şonuň üçin ol ýary giýje garankyda geldi. Ol döwürlerde garankylykda, garanky diýmek biziň döwrümüz ýaly däl. Häzir köçelerde ışık var, garankylyk hem garankylyk ýaly bolup görünmeýär. Emma ol döwrüň garankylygy tüm garankylykdy. O şol garankylygyň içinde İsa'nın ýanyna geldi. Kapyny kakyp onuň bolýan ýerine girdi de onuň bilen gürleşdi. Şeýle ýary giýje nähili kynçylyklara seretmezden. Onun için bu ýeňil zat däldi İsa'nın ýanyna gelmek. Ol näme zatlary ýitirjekdigini bilýärdi. Ýöne muňa garamazdan onuň ýanyna geldi. Onu näme howsala salýardy? Ol näme üçin geldi? Seredin. Nikodemusyň beren soragy gaty gyzykly sorag. Onu şol sorag alada goýýardy. Ebedi ýaşaýyşy almak üçin adam näme etmeli diýip soraýar. Ýagny adam ölenden soň cennete düşmegi üçin näme etmeli? Bugünkü gün adamlar cennete düşecek olup, yani Hudaý tarapyndan ýalkanjak olup, gowy işlere diýerler, sadaka berýärler, dürlük hili dinlere uyýarlar.
Hatta İsa inanyanlar hem daşarı yurtlarda dine inanıp ata-babam İsa inanıptır, Mesih oluptur deyip olaram yığınağa gatnaýarlar. Dini däp desurlary ýerine ýetirýärler. Näme üçin bunu edýärler? Baky ýaşajak bolup, ölenden soň cennete düşjek bolup edýärler. Dini däp desurlar, gowy işler ýa-da beren senin sadakan seni günälerinden azad edip bilermi? Sana baky ýaşaýyşy berip bilermi? Sen baky ýaşaýyşy aljakdyňa ynamly bolup bilermiň? Eger adam edýän işleri bilen, dini däp desurlary bilen baky ýaşaýyşy alyp bilýän bolsa, onda Nikodemus İsa'nın ýanyna gelmezdi. Dindarlaryň ýolbaşçysy bolup, onu şu sorak howsala salýady. Ebedi ýaşamak üçin näme etmeli? Diýip ol İsa'dan soraýar. İsa oňa hakykatdan sana dogrusyny aýdýar Nikodemus. Ýokardan dogulmadyk adam, täzeden dogulmadyk adam Hudaýyň padşalygyna girip bilmez. Nikodemus muňa düşünmedi. Adam nädip ýokardan dogulup biler? Ol nädip gaýtadan dogulup biler? Garran adam enesiniň içine girip täzeden dogulup bilermi diýip sorady. Emma İsa oňa beýle zat barada görüň etmeýärdi. Adam diňe fiziki zatlar barada düşünýär. Gaýtadan dogulmak diýende ol bedenden dogulmagy göz öňüne tutýar. Sebäbi ol başga zat barada pikirlenip bilmeýär. İsa oňa bedenden dogulmak barada görüň bermedi. İsa'nın edýän görüňi ruhtan dogulmadyk adam Hudaýyň padşalygyna girip bilmez diýdi. Bu täsin zat. Bu gaty täsin zat. Seredin. Adam ata bilen Hawaýyna günah eden wagtynda olar Hudaýyň Eden bagyndan kowuldular. Olaryň arasyndaky ruhy gatnaşyk, fiziki biri-birini görüp şeýle gatnaşygy bozuldy. Olar ruhy taýdan ölü boldular. Bu iň uly günah. Ruhlary ölü boldy sebäbi olar Hudaýdan aýra düşdiler. Indi Hudaýy görüp bilmeýärdiler. Bu biz mysal getirdik öňkü programmalarymyzda. Kesilen bir ağacyň şahasy ýaly. Ol kesilen badyna guramaz. Bir näçe gün eger kölegede dursa, ol öz durkuny ýitirmez. Emma wagtyň geçmegi bilen oňa suwuklugyň ýetmezligi netijesinde ol gurap yapraklary döküler. Adamım şeýle. Hudaýdan aýra düşen adam şol bada ölmeýär. Emma onuň ruhy kesilýär. Mundan beýlek ol Hudaýdan ýaşaýyş suwuny alyp bilmez. Şonuň üçin her bir Hudaýa iman etmedik adam ruhy taýdan ölüdür. Ruhun senin ölü bolsa, onda sen Hudaýyň padşalygyna girip bilmeýän. İsa muny düşündirmek isledi. Nikodemus muňa düşünmän, öwran sorak berdi. Bu nähili bolup biler? Bu nähili beýle? Emma İsa oňa aýtdy. Bedenden doğulan bedendir. Ruhtan doğulan olsa ruhtur. Nikodemus'a yetmeyen bir zat vardı. Ol dindar adamdı. Hudaýdan korkup ýaşaýardy. Ol dini däp desurlary ýerine ýetirýärdi. Emma şonda da ol cennete düşjek ýa-da düşmejegini bilmeýärdi. Şonuň üçin ol İsa'nın ýanyna geldi. İsa oňa sana yetmeyen bir zat var Nikodemus. Men senin edýän işlerine karşı däl. Men senin dini ýolbaşçy bolanyňa karşı däl. Emma sana bir zat yetmeýän Nikodemus. Sen gaýtadan da bolmalysyň diýär. Gadyrly dost. Eger sen hem şeýle pikir edýän bolsaň,
sen hem ölümden soň nirä gitçeňi bilmek isteýän bolsaň, belki bu sorak seni de biňjalyk edýändir. Belki sen ruhu dindar adamsyň, belki ruhu ýolbaşçysyň. Belki sen ýönekej adamsyň. Tapawudy ýok. Eger bugün sen İsa bilen duşsaň we ondan ebedi ýaşaýyş almak üçin men näme etmeli diýip sorasaň, ol sana şol Nikodemus'a aýdan sözüne ýene de aýdýar. Adyrly dost, gaýtadan dogulmasaň, Hudaýyň mukaddes ruhundan dogulmasaň, Hudaýyň paçalygyna girip bilmersiň. Gowy işleriň, dini däp desurlary ýerine ýetirmegiň bilen sen Hudaýyň jennetine düşüp bilmersiň. Eger düşýän diýip pikir edýän bolsaň, onda Nikodemusyň durmuşyna seret. Ol biziň hemmämize köp adamlara seredende gaty dindar adamdy. Dini ýolbaşçylaryň biridi. Emma onu hem şol sonra howsala salýady. Ol İsa'nın ýanyna geldi. Bugün sende şeýle pursat bar. Mümkinçilik bar. İsa'nın ýanyna geldi. Onun berjek ýaşaýyşyny kabul et. Belki sen şeýle pikir edýänsiň. Nädip bunu etmeli? Adam ýokardan dogulmak üçin. Ýa-da seniň aýdýan ruhtan dogulmaly diýen. Nädip dogulup bolar diýip belki sende şeýle soragy bardyr. Emma Hudaýyň sözü muňa jogap berýär. Adam ruhtan dogulmak üçin İsa Mesih'i halaskary we Rebbi hökmünde yüregine kabul etmeli. Günählerin üçin tawba etmeli. İsa şeýle sözler bilen ýüzlenýär. Ine men kapıda durun, işi kakyan. Kim menin sesimi eşidip kapını açsa, men içerik girerin. Onun bilen damak yiyerin. Onu asla terk etmerin diye. İsa'nı sen çağıran wagtynda, yüregiň kapısını açan wagtynda, İsa senin yüreğine girer. O senin yüreğinden hiç kaçan çıkıp gitmez. Belki sen pikir edýänsiň, nädip İsa men yüreğime girip biler. İsa sen günahlerin üçin, bütün adamzadyň günahları üçin haçta öldü. Ol bizim günahlarımızı öz üstüne aldı ve haçta senin menin üçin kan döktü. İncilde yazılan kan dökülmän günah bağışlanmaz. İsa öz mukaddes kanyny bizim üçin döktü. Senin menin aklanmagym üçin üçüncü gün hem direldi. Şonun üçin İsa häzirem dire. İsa'nı yüreğine çağıran wagtynda ol fiziki ýagdaýda senin yüreğine girmez. Ol ruhi ýagdaýda senin yüreğine girer. İsa häzirem dire. Häzir sen şunu dinläp oturýarsyň. İsa sen ýanyňda. Ol senin yüreğiň kapysyny kakýar. Eger meniň aýdýan sözlerim senin yüreğine täsir edýän bolsa, senin üçin bir zatlar aňladýan bolsa, onda yüreğini aç ve İsa'nı yüreğime gir diýip çağır. Ol senin yüreğine girer. Sen ýokardan, gökten doğularsın. Mukaddes ruhtan doğularsın. Sen ölsen de Hudaýyň jennetine bararsın. İsa şeýle diýär. Maňa iman eden ölümden ýaşaýşa geçendir diýär. Ol höküm kürsüsüniň öňünde, ahiretde, ahir zamanda, dünýäniň soňunda İsa iman edýän adamlar höküm kürsüsüniň öňünde oturmazlar. Näme üçin? Çünki olar ölümden ýaşaýşa geçendirler. Gel häzir ýene bir näçe aýatlary Rimlere yazılan hattan bilelikde okalyň. Rimlere yazılan hatın 8. babynyň 9. aýatynda şeýle yazılan. Hudaýyň ruhy sizde mesken tutan bolsa, onda siz tende däl, ruhdasyňyz. Kimde Mesihiň ruhy ýok bolsa,
ol onunki däldir. Kimde Mesihin ruhu yok olsa, mukaddes ruhu yok olsa, onda ol Hudaýynky däldir. Hudaýa degişli däldir. 14-nji, 16-njy ayatlaryny ýene okaýas. Çünki Hudaýyň ruhu arkaly ideklenýänleriň bary Hudaýyň ogludur. Çünki siz ýene de gorku üçin gulluk ruhuny däl-de ogluk ruhuny alansyňyz. Biz şol ruh bilen Abba ata diýip seslenýäris. Biziň Hudaýyň perzendidigimize şol ruhun özü ruhumuz bilen güwä geçýär. Seredin? İçimizde yaşayan mukaddes ruh bize Hudaýa Abba ata diýip seslenmäge kömek edýär. Abba ata diýmek atajan diýen ýaly. Ähli Hudaýyň ruhu arkaly ideklenýän adamlar, ýani Hudaýyň ruhu arkaly ýöreýän adamlar Hudaýyň çağlarydyr. Nähili täsin zat. Hudaýyň mukaddes ruhu, ýani İsa Mesihiň ruhu senin ýüreginde ýaşaýar. Ol ruh halas bolanlygynyň subutnamasydyr. Ruh bilen her bir İsa Mesih'e iman eden adam mukaddes ruh bilen möhürlenýär. Möhürlenmek diýmek sen Hudaýa degişli. Sen ölümden soň Hudaýyň jennetine düşjekdiňiň subutnamasy. Eger sende mukaddes ruh bar bolsa, onda sen Hudaýynky, Hudaýyň çağlary. Sen oňa atajan diýip yüzlenip bilersin. Ol seniň dileklerini eşider. Ol seniň bilen hemişe bolar. Adyrly dost, İsa'ny kabul etmek üçin näme etmeli diýip belki sende sorak yüze çıkandır. Eger sen isleýän olsaň, İsa'ny kabul etmek isleýän olsaň, ýönekey sözler bilen oňa yüzlenip bilýän. Eger isleseň, men muny ýönekey sözler bilen gaýtalajak. Sen meniň izimden gaýtalap bilersiň. Ey göklerdäki atam, men sana minnettar. Men günäkär adam, günälerimi bagyşla. Ähli günälerimi boyuna alýan, meni geçir, meni bagyşla. İsa'ny meniň günälerim üçin ýere iýereniňe, onuň haçdaky ölümine men minnettar. İsa'ny Rabbim we halaskärim hökmünde kabul edýän, onuň meniň günälerim üçin ölendigine inanýan we onuň meniň üçin 3-nji güni diýrelerine inanýan. İsa, sen diýre. Yüregimin gapsyny seniň üçin açýan. Oňa gir. Meniň halaskärim we Rabbim bol. Meniň durmuşymy öz eliňe al. Meni isleýişiň ýaly edip terbiýele. İsa'nyň ady bilen dilek edýän. Amin. Şeýle sözler bilen sen İsa'y yüzlenip bilersiň. Sen muny häzir ekranda görüp duran wagtyň edip bilersiň. İsleseň bir ýekelikdäki ýere gidip muny edip bilersiň. Eger muny eden bolsaň, onda sen Hudaýyň padşalygyny miras aldyň. Senin günälerin bagyşlandy. Sen ebedi ýaşaýşa eýe boldun. Sen Hudaýyň uly maşgalasyna goşuldun. İsa şeýle diýär: kim meniň adyma iman etse, meni kabul etse, ol Hudaýyň oglanlary bolmak hakyny alar diýip aýdýar. Sen Hudaýyň ogly gyzy boldun. Bize hat yaz, web saytymyza gir. Bize elektron poçta arkaly habar ber. Senin bilen gatnaşykda bolmaktan şat bolýas.
Qoy Hudaý seni bereketlesin. Amin.